Bu belentli, pesli kötel yolların bilemok, belendi, pesi gowmy, belende dırmaşsan serin aylanya, pes yollarım basıp barya hoğuňy. Kem däl ýalygysty howru tomsun, jowdada küýse ýaň biraz soğugy, toýly güller golay ýal ýatlarym, qynununda daşy üşürýän gowmy, belendi gowmy, pesi gowmy, aňzagy gowmy ýa-da jowdasy, ýatlar ýaqyn bolsa elbetde gowy, ýaqynyň ýat bolsa kämdir gowgasy. Garaz yaranmak kyn insan ogluny, yan ýas, bişýäs, sowgurýa gaýgysty, akça gargy tylyda silmagy, wagt sil bolýa, ýagman ýagýan ýagşlar. Erte barýas, nägili haly düýünden, hoş sözüň atasy, ölenok şükür. Aşa düşýä ýatan öküzler iýimden, harlanyp nakyllar arasa pikir. Bu belentli pesli kötel ýollaryň bilemok, belendi, pesi gowmy, belende dyrmaşsaň serin aýlanýa, pes ýollarym basyp barýa hoğuňy.